Türkmenawadyň şäher saglyk öýlerinde dümewe garşy sanjym etmek kampaniýasy dowam eder. Sanjymlaryň ilata muht hödürlenýänligine garamazdan saglyk öýlerine ýüz tutýan ýaşaýjylar köpdäl. Şäheriň saglyk idaralaryndaky ýagdaý barada azatlygyň yerli habarçylary maglumat berýärler. 2025-2026 ýyllaryň gyş mövsümi üçin niýetlenen grip keseline garşy muht sanjym goýmak kampaniýasynyň dowamında mekteplerde we döwlet idaralarynda sanjym etdirmek talaby girdilýär. Saglyk işgärleriniň sözlerine görä muňa ilat arasynda sanjymy meýletin etdirmäge islegiň azlygy sebäp bolýar. Resmiler vaksinalaryň her bir maşgalanyň agzasy üçin göz öňünde tutulanyny aýdýarlar. Ýöne şäherde ýaşaýan köp adam bu sanjymlara anamsyz garap ýüze gurmaga çalışýar. Diýip saglyk işgäri gurrun berdi. Türkmenawadyň saglyk öýleriniň işgärleriniň adatlyk radiosyna aýtmagdan görä ilkinji vaksinalar 20 sentýabrda edilip başlanypdyr. Şondan beri häkimetler ýylatyň sanjym etdirmekden boyun gaçyrmagynyň öňüni almak üçin çäre girişipdir. Mektep okuwçylaryna sanjym edilenden soň ýürüýte tasdiknama berilýär we ony mektep administrasiýasyna tapşyrmak hökmanydyr diýip çeşmeleriň aýtmagyna görä tasdiknamany getirmedik okuwçylar babatynda çäre görüljegi duýdurulýar. Oğluma sanjym etdiler, derrew spravkany mektebe eltip bermeli diýip aýtdylar. Molimler spravka bolmasa mektebe gelip oturmaň diýerler. Dip ene gurrun verdi. Türkmenawatly ýaşaýjylaryň käbiri sanjymdan ýüz öwürmeginiň sebäplerini onuň kömegine ynanmaýanlygyny aýdýan bolsa beýlekiler saglygy ýetirýän täsirinden şikaýet edýärler. Maşalalaryň köpüsi sanjym etdirmek islemeýär. Adamlar nämäniň sanjylýandygyny bilemzok diýip aýdýarlar. Şonuň üçin hem garşy çykýarlar. Dip Türkmenawatly ýene bir ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenawatly pensioner sanjymdan soň özüniň birnäçe günläp ýada we gowşak duýanlygyny gurrun berip, 2 günläp ýerimden turup bilemok diýdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Türkmenawatly lukmanlar bolsa bu ýagdaýy sanjymyň adaty täsiri hökmünde düşündirýärler. Emma düşündirmäge synançsak da bu ýagdaý adamlaryň ynamsızlygyny güýçlendirýär diýip lukman aýdýar. Şäheriň saglyk öýleriniň birindäki çeşme vaksina barada goşmasy maglumat berip, Türkmenawatda ulanylýan sanjymyň Koreýede öndürilen 4 komponentli vaksina diýip aýtdy. Ol bütün dünýä saglyk guramasynyň 2025-2026 ýyl üçin demirgazyk ýarym şar üçin maslahat berilen öz içine alýanlygyny belledi. Muňa garamazdan ýaşaýjylaryň arasynda häkimetler bu işi diňe BSG-nyň öňüne hasawat bermek üçin edýärler. Adamlaryň anamyny gazanmak üçin düşündiriş işini ýöretmeýärler diýmekden saklanmaýar. Dip saglyk öýündäki çeşmeýdär. Ýaşaýjylaryň arasynda öňkü mövsümleri ýatlap häzirki çäreleriň diňe hatawy üçin edilýänligini aýdýanlar hem bar. 2024-nji ýylyň gyşynda Lebap vilayatynyň çağalar baglarynda we mekteplerinde okuwçylaryň ýarysy öýlerinde ýokary gyzgyn we güýçli üskülewik bilen ýatdylar. Dip Türkmenawatly çeşmeleriň biri aýtdy. Türkmenistan onlar çylbäri saglyk statistikasyny çap etmeýär. Ýurtdaky keselçilik ýagdaýlary barada ne saglyk resmiler tarapyndan ne de döwlet mediasynda habar berilýär. Resmiler epidemiýalary şol sanda dümewi düýpden agzamaýar. Türkmenistan öz geňişliginde hatda COVID-19-yň hem bolmanlygyny öňe süren tasýeketäk ýurt boldy. Aşgabat şäherinde garaşsyzlyk gününiň öňü sirasynda döredilen emeli azyk bolçulugy we arzançylygy bayramçylykdan sanlyca gün soň aradan aýryldy we haritlaryň bahalary gaýtadan ýokarlandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Garaşsyzlyk gününden sanlyca gün geçip geçmänkä, ýagny şu hepde bayramçylygyň öň ýanyna ardan wakadan satyga çykarylan doňdurulan etiň satygy behedildi. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlatsak Türkmenistanda 27 sentýabrda bellenilýän garaşsyzlyk gününe 10 gün çemesi galanda Aşgabatyň döwlete değişli azyk dukanlarynda we olaryň bazarlardaky nokotlarynda adatdakysyndan 30 göterim arzan ýagny 1 kilogramy 80 manat bahalanýan doňdurulan et peýda boldy. Şonda aljylaryň köpüsi daşary ýurtlardan import edilende aýdylýan bu etiň tagamsızdygyny, ýöne yerli etiň 1 kilogramy 120 manat bahalanýan mahaly oňa tagam berjileri garyp, dürli naharlary taýýarlaýandyklaryny aýdypdy. Habarçymyz paýtagtyň ençimi bazarna hem aýlanyp görüp, azyk haritlarynyň bayramçylyk günlerindäki we häzirki bahalaryny deňişdirdi.
Käşirin 1 kilogramy 8 manat 60 teňge häzir 9 manat 50 teňge bahalanýar. 25 manat 50 teňgeden satylan banan häzir 27 manat bahalanýar. 1 kilogramy 4 manat 50 teňge bolan ajy burç häzir 60 manatdan satylýar. Üzümüň 1 kilogramy hem 7 manat 30 teňgeden 8 manada çenli ýokurlanypdyr. Dip habarçymyz aýtdy. Ozal 1 kilogramy 12 manat bahalanan sarımsak hem häzir 12 manat 50 teňgeden satylýar. Pomidorun 1 kilogramy 8 manatdan 12 manada, hyýar 60 manat 30 teňgeden 8 manada ýokurlandy. Yerli yer almanyň 1 kilogramy 8 manat 60 teňgeden 9,5 manada, gögötlerin 1 dessesi 3,5 manatdan 4,5 manada ýokurlandy. Dürlü görnüşdäki alkogolsuz şireli suwlaryň 0,133 gramlyk bir çüşesiniň bahasy 5 manatdan 6 manada gymmatlapdyr diýip habarçymyz aýtdy. Paýtagtyň bazar administrasiýalary bayramçylygyň iň ýanynda azyk önümleriniň bahalarynyň gaýtadan ýokurlanmagynyň sebäpleri barada aljalara haýsydyr bir resmi düşündürüş bermeýärler. Bu barada bazarlaryň derwezelerinde haýsydyr bir bildiriş hem asylmaýar. Gymmatlama paýtagtly aljalaryň köpüsinde nägilelik döretse-de olaryň tasdiklamagyna görä raýatlaryň bu barada edýän arz şikaýetlerine bazar resmileri ýa-da söwdegärler tarapyndan gulak asylmaýar. Bazara varan köp alıcı özçe nägileligini beýan edip azyň gymmatlanlygyndan zeýrenýär. Ýöne olaryň nägileligi hemişeki ýaly oňy netije bermeýär. Dip paýtagtly alyjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ýurdun söwda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň paýtagtdaky edarasy bilen habarlaşmagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 2 oktýabrda ministrligiň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerini ýygyderli eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda uludan bellenilýän köp bayramçylyklaryň we seneleriň öňü syrasynda döwlet dukanlarynda we bazarlarda azy haritlarynyň käbir görnüşleri arzan bahadan satywa çykarylýar. Ýöne bu ýagdaý uzagy çekmeýär we bayramçylykdan salnyjy günýada hepde soň aradan aýrylýar. Azyk önümleri öňküsinden hem gymmatlaýar. Türkmen häkimetleri we döwlet mediasy ýyllar boýy dowam edýän bu tejribe barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Türkmenistan'ı sağlığını nikeltmek için operasiya ettirmeli. Bedeninin ol ýa-da beýleki agzalaryny tyý gurdurmaly bolýan adamlaryň arasynda ýeterlik iýmitlenmezlik zerarly zerur bolan bezergini alyp bilmeýän raýatlaryň sanynyň barha köpelýänligi habar berilýär. Emma ýurtdaky maglumat ýapyklygy galy berse, habarçylary bilen gürleşýän näsaglaryň, hünärmenleriň howpsuzlyk aladalar sebäpli azatlyk anyk sanlary, adam atlaryny berip bilmeýär. Saglyk hünärmenleri türkmençilikde köp adamyň keseli halis ötüşýänçä lukmanlara ýüz tutmaýanlygyny, bu meselede garyplygyň, pulsuzlygyň hem uly rol oýnaýanlygyny aýdýarlar. Paýtagtyň hastahanalaryna agyr ýagdaýda getirilýän hastalar, ol ýa-da beýleki beden agzalaryna gyssagly operasiýa geçirmeli bolsa, gan barlygyndan we beýleki barlyklardan geçirilýär. Barlyklaryň netijesi hastalaryň operasiýasyny göterjek dünýäde därligini, ýagny olary operasiýa etmegiň ne derejede howply dünýäde howpsuzlygyny saklamak mümkinçiligini berýär. Köp hasta ganyň düzümindäki şekeriň aşy az bolmagy sebäpli zerur bolan bezergini alyp bilmeýär diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk hünärmeni aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, adam öýkenini, aşgazanyny, içegetini köp duşýan yaralary, çiýişi kesip aýyrmaly bolanyny barlyk geçiren lukmanlar näsagyň ganyň düzümindäki gemoaglegenin ýa-da gemoglobin ýüz göterimden pes bolan halatyny kesilen ýeriň yarasynyň bitmeýänligini aýdýarlar. Şu sebäpden aýdylmagyna görä, bu hili ýagdaýdaky hastany operasiýa etmezden onuň bedenine donor ganyny goýbermeli bolýar.
Lukmanlar hastalarda köp duşan kan ağırlığını Türkmenistan'da ilatın aglaby bölüğünün boleliğinden yeterlik naharlanmak, iyi içmek mümkünçülüklerinin bolmadylygy ya juda çäkli bolmagy bilen baglanışdyrýarlar. Dürli dümen iyip beden zerurluklarını kanagatlandırmağa maddi mümkinçiligi bolmadygy adamlaryň kesele garşy durýan immuniteti, garşylyk güýji peselýär we olary her hili kesellere duçar bolýar. Diýip çeşme etdi. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlar ýurtda beden agdalaryny dören yaralaryny hirurgik usully kesip aýyrmaly we tikmeli bolýan adamlaryň sanynyň öňkü ýyllara garanyny has köpelendigini aýdýarlar. Emma azatlyk maglumat ýapyklygy sebäpli bu aýdylýany tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Bir näçe sagada çeken dowamly operasiýa edilende bedeni ejiz güýçden gaçan bolanda näçe bu hili operasiýalary götürmeýär. Aslynda bu hili ýagdaýdaky adamlarda beýle operasiýalary geçirmek mümkin bolmaýar. Diýip çeşme etdi. Maddi mümkinçiligi bolan ýagdaýyny beden agdasyna tiýuruljak hastany medisin operasiýasyndan öň bir näçe gün ýa-da hepdelep taýýarlamaly. Munyň üçin türli vitaminler, gerekli beloklar, mikroelementler gerek. Şeýle-de hastanyň bedenine gan goýbermeli. Ol diňe şondan soň barlygyň netijelerine görä geçiriljek operasiýa taýin bolan ýagdaýyny belli bir karara gelmeli diýip çeşme etdi. Ýurtdaky bahalary, aýlyklary we azyk etmezçiligini nazara alanyňda operasiýa hakyky mansyny taýin bolmak we operasiýadan soňky talaplary berja etmek köp adamy başartmaýar. Gerek deregi ýykar diýileni, paltasydaşy degen adamlar çykkansyz ýagdaýda galyp öý goşlaryny satyp donor ganyny we gerekli dermanlary, vitaminleri satyn almaly bolýarlar. Diýip çeşme adamlaryň garaşsyzlyk ýyllarynyň öň gazanan ýa-da ata-enesinden miras galan zatlaryna dayanmaly bolýanlygyny öňe sürdi. Habarçymyz bilen gurlaşan hünärmenleriň we näsaglaryň sözlerine görä, Aşgabatdaky kan merkezine näsaglar üçin gaty berur bolan donor gany hemişe ýetmezçilik edýär. Hastalaryň hossarlary gysgaly gerek bolan donor ganyny gözläp kan merkezine ýüz tutan wagtyna bir näçe ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, kan merkeziniň lukmany kan gerek bolsa tanış bilişleriňiň hossarlaryňyň arasyndan kan tapşyrjak adamlary tapyp geliň diýär. Donor ganyny aljak adamlar näçe gan tawşyrsa şonça hem gan alyp bilýär. Diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Munyň sebäbi kan merkezine aýtmaklaryna görä, ähtiýaçly üçin berilen kan gorunyň ögerini dorup goýmak zerurlygy bilen düşündirilýär. Türkmen hökümeti hünärmeniň tasdiklamagyna görä, ýurtda dowam edýän kan ýetmezçiliginiň agyr derejä ýetmezligi üçin ýurdun ýaragly güýçleriniň ýol başçysyna eskerleriň wagtly hökman suratda kan tawşyrmaklaryny üptün etmek barada buyruk berdi. Azatlyk radiýasy maglumat ýapyklygy sebäpli bu aýdylýanlar hem ne tasdikladyp, ne de inkar etdirip bilýär. Vilayetlarda we paýtagtda bar bolan harby bölümleriň eskerleriniň ählisi uşdan tutma gan tawşyrmagy borçly edildi. Häzirki wagtda hastalaryň hossarlary 100 gram gany 250 manada satyn almagy mejbur bolýarlar. Diýip çeşme etdi. Türkmen medeniýeti ýurtda ilatyň saglygy üçin ol alada edilýänligini tekrarlaýar. Ýöne näsaglaryň sany, köpelýän keselçilikler, kan azlygy we beýlekler barada dymmak görülgesine bir we pary bolmagyna galýar.